Asyl demini bermedi. Men saňa bir kempirjik edin diýip, bir wagt aýtdym ahyry. Sen bolsa şol seljerdiň ýördüň, birine gaýky diýdiň, birine küýki diýdiň. Goýsana Görogly, tapdyň oýun etjek wagtyňy. Ýat indi, bilin urlan gaýyň ýaly boldy. Bäh, bizem indi pellehana ýetäýdik öýdýän. Sen şony ýaňy bilýäňmi? Sargydyň bolsa aýdyber. Sargydymmy? Sargydym. O ýerde bir aramyzy açygrak goýsunlar. Aý gutaran, bar güýjüň diliňe geçipdir-ow.